Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Ýakynda men Italiýanyň gün ortasynda syýahatda bolup, Italiýanyň Neapol, Positano, Amalfi we Ravenna ýaly taryhy şäherlerine, şeýle hem Capri adasyna sapar etdim. Syýahatymyň dowamynda mundan 2000 ýyl ozal vulkan külüne gömülip, soň gazalyp ýüze çykarylan ady belli Pompei şäheriniň hem harabalyklaryna baryp gördüm. Ödümün şol syýahatymyň dowamynda men siziň üçin ýörüýçe fotosuratlar aldym we video ýazgylar etdim. Şol alan suratlarymdan we video ýazgylarymdan käbirler bilen sizi şu reportajymda tanyşdyrmaklygy makul bildim. Men şu wagt Italiýanyň gün ortasynda Positano diýen şäherde. Positano şäheri ören gadymy şäher. Grekler tarapyndan ýasaklandyrylypdyr. Ýöne Italiýan territoriýasynda Neapol regionunyň düdümine girýär. Olol we Amalfi Respublikasy diýip adlandyrylýan eken Grekler tarapyndan ýasaklandyrylan. Bol. Häzirem şuň kenary turistik rayona öwrülen turistler dinjelýän ýerine şular ýaly restoranlar, zatlar bar. Edilir suwun gyrasynda ne bilen orta ýer deňri. Ene şu taýlarda dinjelýärler, arenda alýarlar, ana içinde aşhanasy bazady bar. Bu ýerçe arenda çünnetlenen jaýlar. Ene öýem üstüme ene şeýdip selenläp dağlar awanýar şu taýlarda. Biz dağdan şular ýaly bir ulu dağdan aşağı düşüp gelýär. Ýokary akıtdy bir de awtobusly ýokary çykarýarlar.
Yani egrem mugram yollar bilen 1000 metreden hem yukarı çıkarıyorlar da soň awtobus aşağı gidýär, birem piyadalap aşağı gaýdýar. Şu şäherin içi bilen. Ne şular ýaly şäher, ne şu tarapdan yol var, ne şu yol ýokardan gelýär. Ho dağın üstünden aýtdyk biz gaýdamyzda wa ene jaýlar we jaýlaryň maňyrty dağılıp da şu taýdan bäri şeýdi piyadalap gaýdýar. Şular ýaly gözellik görýär. Yolda kafejikler var, restorancıklar var, ýa-da çaýlaýan, naharlanýan, ýene gidýän. Görüň bu gözelligine dağın ýüzünde şular ýaly şäher bolan Positano diýilýär. Öwrüne grekler tarapyndan gurulypdyr biziň eramyň başky ýyllarynda. Ha, ondan İtalýanyň eline geçýär. İtalýan gün ortasyndaky şäherlerden biri. Positano şäheriniň ýene bir küncü. Bir şey ýokardan şu dağlykdan aşağı ýörep inmegmede dowam etdirýär. Awa. Ýa-da aşağı indigimizde tögürek taşymyz şeýle gözel görnüşe ýa bolup gidip barýar. Ýokardan bir owadan görnüş bar, ýagny deňiz alyp bolýar, deňiz görüp bolýar. Hem şäheriň ýokartyndan bakyp bolýar, hem aşağı düşdiň şeýle şular ýaly. Ýol jagyş, ýoluň garalaram turistler üçün netlenen dükancıklar, restorancıklar şolardan ibaret. Tutuş dağın etegi üstüne de şular ýaly dağ awanyp durda. Şular ýaly gözel ýer. İtalyan Positano şäherinden reportaj bermegimde dowam etdirýär. Biri ana öňki bölümlerde aýdyşmydy ýaly. Şu ýokarky dağın depesinden aşagyna goýberdiler. Ýagny şu dağın aňyr tarapyndan ýeri awtobus bilen bizi ýokary çykardylar. Egrem mugram ýollar bilen awtobus o depe çykdy. Bu dağın buňa aňyr tarapynda ýene bir depe bar. Ondan şondan piyada gaýtdyk. Şu jaýlaryň arasy bilen ýollar bilen howlukman piyada gaýdýan bilen gatykyan wagtamadan ok. Şeýdip egrem mugram ýollar bilen aşağı düşýän de bu jaýlaryň aşağı gapdallar bilen ine bilen gadymy Hristiýan keliseleriniň biri. Ondan üstüne de şular ýaly dağlar awanyp dur şahar tarapdan. Hawa. Bilen duran ýerimizem pляж. Biz şeýdip pляжa gelip düşdük. Ine bu taýda da deňiň garasynda şular ýaly restoranlar barlar. Ine bu taýda da ýaşaýyşlar bar, bu taýda arendasına jaýlar berilýär, villalar berilýär. Şonuň ine bu taýym pляж. Ine biz şu taýda nähsuga düşmekçi. Positano şäherine terk etdik. İtalyan gün ortasında ýerleşen Positano şäheri ine şular ýaly görünüşi. Dağın eteginde gadymy şäher. Inem bir ada gidip barýar. Şäheriň etegi şular ýaly gemilerden doly, oturistik gemileri. Turistler gidýär. Adalara şular ýaly gemi gitsinler. İtalyan Ravello şäherinde bulam Neapol şäheriniň golaýynda ýerleşýän şäherlerden biri, olam dağ eteginde ýerleşýär. Ana bu taýda piknik edýärler öýdýän, şaşlyk edýän olaýmasalar ýa tokoy otlanmak mümkin. Berediň bärde Tomska teatry bar. Şu taýda adamlar oturup tomoşa edýärler konserde, oňan artynda da giden jeňe açylýar. Berediň bu widina berediň görnüşini. Şu taýdan şeýle panoramaly yer bar, adamlar surat alýarlar. Şu panoramaly ýerde ne bir teatryň bu tarapy şu taýda. Bu taýda da adamlar teatra tomoşa edenlerine aňyrtynda jeňe açylýar. Turistler tüýüs gelip diňje almaly ýeri. Hem teatra tomoşa edýärler, hem şu görnüşden lezzet alýarlar. Berediň bakyn bu gözellige. Ana şu taýda da teatrın merkezi.
Tayam. Orta yer deňinden görnüşi. Ravella şäheriniň etegi. Ene. Ravella şäheriniň öňünde mene şu taýda ýerleşýär, şu dagyň üstünde ýerleşýär. Ulu şäherde kiçijik şäher bolýan ýöne. İçi parkdan zatdan doly. Şular ýaly gül pürçükli. Bir de mene topor bolup geldik, ýörüýte awtobusly geldik. Git var. Gurrun görýär şu taýyň taryhyny. Başda şu taýym Grekler tarapyndan eýelenip, soň Rimliler tarapyndan, Rim imperiýasy tarapyndan soň alynan şäherleň biri. Ýani gaty güýçli hristiýançylygyň ösen ýerleri. İlkinji hristiýanlar şu İsa peýgamberiň okuwçylaryň bir näçesi apostollar şu taýyp gelip düşýärler Orta Ýer deňizine, şol aňarda Palestinaň ýerleşen ýerinden deňiziň üstü bilen wagt etmek üçin gaýdanlaryna şol Gretsiýa, Italiýa gün ortalaryna gelýärler da. Ýani şolaň gelen ýerleriniň esas gelen ýerleriniň biri şu Ravella şäheri. Ne şäher şular ýaly baýryň üstünde ýerleşýär, daglyk ýerde. Ýöne ýaýwan ýerleşýän ýeri. Ine biziň hem edil şu duran ýerimiz gadymy owada tanaň ýerleşýän ýeri şu territoriýasynda şular ýaly park edilipdir. Onaň şoň köne diwarlara ana şu owada tanaň ne depesi käwir binalarynyň ýokurda adamlar şu taýda durubam deňizi surat alyp oturlar ana görýän. Bolmasa biziň ödümden ýerleşýän ýerimiz beýik ýer bolýan, ondan beýik ýerlerden şeýdip alyp bolýar, surat alyp bolýar. Bu şäher şol ýanky diýişim ýaly Neapol vilayatynyň territoriýasynda ýerleşýän bir näçe kiçirek şäherleň biri. Neapol'un teoriyonu şular ýaly gadymy şäherler bar. Ne seredin? Bu gadymdan galan oturuşlar ne daşdan ýasalan oturuş. Gadymy 3-nji asarlarda, 3-nji asar teoriýaklerde şu taýda biziň ýerleşýän ýerimiziň ibadathanaty, şu biziň eramyzyň 3-nji asarynda gurulan binalar diýilip hasaplanýar. Şu zadak jaýlaň hem kägirler şu döwürlerden galan saklanyp galanlar var, ýumurlanlar var. Ýani hristiýançylygyň ösen ýerleriniň biri sebebi odalam aýdyşym ýaly İsa peýgamberiň ilkinji wagtçylary şu taýyp gelipdir köpesi şu Orta Ýer deňiziň üstü bilen şu taýyp gelip wagt edipdirler-de. Ine şu binalaram, ine şu görýän binalarym şu döwürlerden taklanan bina. Daşky sowagy ýene täderek görnüş berýär. Teresen. Emma sowagyň aşagyna teresen, ine içi görnüşi. Şu biziň eramyzyň 3-nji asaryndan ladylan galan binalar diýilip hasaplanýar. İlkinji hristiýanlaryň wagt eden döwürleri, şu döwürde intägam hristiýanlar ýydarlanýan eken, şu taýda wagt edenden käbirler öldürilipdir. Şu teoriýaklerde. Ine şular ýaly mama. İçi ine şu gadymy wada tanaň ýerleşýän ýer tarihi ýerler, ine diwarlan galan ýerleri şolaň ýüzünde de şular ýaly lianalar ýanky çarmaşyk ösümlikleri şeýdip jaýlan ýüzüni ösümliklerden hem doly. Ine şuňa üstüne çykyp şu taýyp çykypam surat alyp bolýar. Ine binaň içim muzey, hiçrek bir muzey, gadym hristiýançylyk taryhyny görkezýän muzey. Bulan şu ullokan bir jaýyň depesi bir başyna diňiň çür depesi şular ýaly aýna görmegli şeýle görnüş gaty oğudan görnüşli ýer. Turistler şu taýyp minip surat alarlar ýa feýne derýärler. Ine germegem şu adamlar birden gaçaýmadan aşaňdy edilen we serediňine bir Orta Ýer deňiziniň garasy şu Ravella şäheriniň bir bölegi. Ine şular ýaly. Turistlerin gelýän ýerleri elbetde biziň tebitlerimizden kälme adam mena duşamok, bir adam azy duşamok. Bir gadaga duşdum. Olam bir restoran işleýän kendin bir goňşy şäherde. Bir gada bolun. Başga adama duşamok, bärik zähmet migrantlar geler ýalamda işken ýok. İtalyan we gün orta tebitlerine kän iş ýok.
Tayi deyince alınıp lezzet alınyan yer değil. Turistler gelen yerleri. O turistlere mesela şu Avrupa'nın türlü künjoklarından gelen turistler her türlü. Ne men ödüm Çekya'dan aytdım bir topar olup Çekya'dan ayttık ya. Turistler olup. Ha o nemisler var, Fransızlar var. Başka da Avrupa'nın beylik milletlerinin adamlar ki. Ne? Gretsiyan gün ortasındaki Capri adasında. Capri adası Neapol şəhərinin qoloyunda yerleşir. Gemide 50 mintlap gitmeli. Teorikda yine de adalarken yine bu ada özünün gözəlliyi bilen ayrıtın tanalya. Balam öz dövrünü Finikiler tarafından eğiliniptir. Finikiler kadimi milletten biri. Demirgadak Afrika'da yaşaptırlar yakın günlerde. Şolar şu tayip yuduk gelip İtalyan gün ortasındaki şu adanı eğilatırlar. Son vaktin geçmeye ulan bunu gerekler alıyor. Ondan son vaktin geçmeye ulanım Rim İmperiyası alıyor. Capri adası. Capri adasında dünyanın tanımal adamlar şu tayda öz villalarını ediniptirler. Şu tayda hatta Lenin bilen şu revolüsyon tanımal yazıcılarının biri Maxim Gorki dağım şu tayda deyince alıptırlar şu Capri adasında. Hem şu nemeden İtalyanın öz dövründe devlet lideri olan Benito Mussolini'nin şu tayda köşkü var ya okurdu. Mussolini'nin şu tayda deyince yani şu adada Capri adasında. Capri adasının ilatı gatı köp değil. 13.000 teori ilatı var Capri adasında. Esasen turizmde yaşayanlar yani turizmden kazancı ediyorlar. Tabi yerde ekin yetiştirir yerler. Son düşünüm adamlar esas turizm boyunca yaşamalı oluyorlar. Gideceği aymatalar fevda hatta ediyorlar yani turizm değillerine şu gelen turistlere daha satıyorlar da her türlü daha satıyorlar hemen arendasına kerendasına cay veriyorlar. Şimdi yani yine şu da her hili gemilerin her yıl görünüşleri var. Turist gemisi var, yabancı adamların milyarderler göz gemileri durun haştayda porttu. Onun şuları yani şulam görünmeli yerlerin biri Capri adası. Eğer gelseniz İtalyan gün ortasına Neapol şehrinden katı uzak olmadık yerde katı yakınım değil yan kaydışım yani gemide 50 mintlap yani orta yerden içine taraf gitmeli. Yadır şu Capri adasının taşına gemide aylanma uğramakçı olup dur. Bulayına komşu gemi. Şular yani turistler mineriyalar bir 30-40 adamdan varat gemi. Ona aylayalar. Yine bu tayda da karışıp dururlar ne turistlere. Yine şu gemilen emmesi turistlere hizmet ediyor. O kevir yahtalar, bayağı adamdan yahtalar oğlum öldürdü inceliyorlar. O kevirlerim arendasına kerendasına veriyorlar. Na bulan bilin gemi, ne şular yalı şu gemide oturuyor. Geyir turist var mı niye? Yani bu tayda da kapitaneler dolanıp başlar. Şular yani teoremden adadan doğalı. Yine şu görüyenden midem o doktorlarım ada. Capri adasının taşına aylanmak için yola düştük. Yerice gemi. İşte şular yani turistlerden doğalı. Kevirlerimle tanışlam, kevirler tanışlam değil. Dışarı yurtlar var her türlü yurtlardan. Yine şu güzel adan, dağlık adan taşına aylanmak için biredir. Bir tağının içinde şu adan taşına aylanıyor. Şeydi bin olmanı vaada verdiler. O da kaydışım yani. Bu adada öğren bayağı adamlar tanımalı adamlar deyincalıktırlar. Eninim deyincalıyalar. Şu tayda villalar var. Şu yine
şäherin yerleşen ýerinde. Şäher ulu däl. 13.000 ýylatı bar diýilýär. Awa bärik Abrabomuşam gelip injelýän eken. Awa onuň Italiýanyň tüccar baýlary, magnatlary ştaýt gelip injelýärler, şolaň villalary bar. Öz döwründe Lenin ştaýda injelipdir. Ortadoğu revolüsyon ýadyjy Maksim Gorkim ştaýda injelipdir. Şolaň hatyrasyna Leniniň hatda ýadygärligi bar, reliefli ýadygärligi. Emem Maksim Gorkiň portreti bar dağım ýüzünde. Şolaň hatyrasy. Şu adadan dinozawrlaryň tümkem tapylypdyr diýe biziň giýdimiz aýdýa. Sebäbi olal mundan 100 milyonça ýyl olal şu ada Italiýanyň häzirki materiýa bilen birigen eken, biriktirilen ýagdaýda eken, bolu soň tektonik tüýşmeleň netijesinde tektonik tüýşmeleň netijesinde ada bölünip aýrylýar. Italiýa öz esasy territoriýasyndan. İtalyan Capri adasynyň daşyna syýahatymyzy dowam etdirýär. Capri adasynyň töwereklerine şular ýaly kiçirek daşlyk adalarym bar. Ana geçelge bar şular ýaly arka, süýü arka, silwatlandyrylýar şu arka. Şoň içinden ana gemler geçip bolýar, baryp ýürüp öýüňem geçip bilýän diýerler. Ýürüp şolsaň Teorik taşamine şular ýaly türli ýahtalardan, gemilerden doly. Ana bulara bu ýahta baý adamlaryň ýerine degişli bolmaly. Bu taýda turistler syýahat eden wagtda öýler, baý adamlaryň öýleri injelýärler şu taýda. Boğuklaryň içinde kimden wadagy belli däl. Ýene şu boğuklaryň alkymyna şular ýaly gemide, ulyly kiçili gemilerde syýahat edýärler. Şu aýagyň ýurtunda Benito Mussolini'ň ana köşkü bar. Şu iň ýokary üçden ullukan pençere alıp dururlar. Ağaçtan kurulan vilları. Önümüzde Benito Mussolini 30'cu 40'lı aylarda İtalya prezidenti eden faşist lider. Yine Capri adasynyň beýleki tarapyndan, aňyr tarapyndan geldik. Ýa-da Karonda ...79-njy ýylda, ýagny İsa peýgamberiň doglanyndan soň 77 ýyl, 79 ýyl geçen soň ene şu Vesuv diýen dagda uly vulkan partlamasy bolýar. Ene şu dağın adı Vesuv. Ene şu tag tarapdaky. Şoň partlamasy netijesinde de İtalyan gün ortasynda Pompeo diýen şäher dollugyna şol vulkan külü bilen otlu kül bilen dolu basylýar. Ene şoň etegindäki ýerleşýän şäherem Neapol şäheri. Oňam köp böle weýran bolýar şondan. Ene iň esasy gömülen şäher Pompeo şäheri. Şu da henidem vulkan taýdan seismik zona diýilip hasaplanýar. Şu daň ýerleşýän ýeri. Ýani islenip porhap ýene de vulkanyň atylmagy mümkinligini çaklanylýar. Ödem Wagtal yerden basy ýüze çykyp durýar. Gaty güýçli bolmasa da sebäbim şu dagyň aşagynda
şol yankı tektonik hareketler yeniden devam ediyor. Öyle gödevine getirin 2000 yıl tögere wagtda çenna şu iň güýçli partlamadan soň biziň ýaramyzyň 79-njy ýylda bolan güýçli partlamadan soň yeniden şu taýda tarsynlar ýüde çykyp dur. Ene şu dağ derärli, dağın adam Vesuvi dağı. Ne birem şu wagt şol yankı Neapol şäheriniň bir bölegi ana şu dağın eteginde. Awa bir bölegi mene şu taýda merkezi, ne bir şu wagt şu şäheriň merkezinde. Ne şu wagt ýaňy Adadan gelip düştük. Ada gittik. Capri diyen ada gittik. Yine şu gemi bilen gittik. Gelin eğer mümkünçülüğünüz olsa gelip görmeye yerlerin bir iştay. Neapol şehri, şoň etekleri, goňşy şäherler, gaty goňkudan yerler. Yine ertirem şol gömülen şäheriň yerine gidýäs. Na İtalyan Pompei şäherini otlu kül bilen gömen dağ şu. Vesuvi dağı diýilýär. Vulkanyň öden Vesuvi vulkany. Şu odal kaýdyşym ýaly biziň eramyzyň 79-njy ýylynda ine şu dağın şu gerşi partlaýar. Partlaýam otlu todony şu taýyk şu şäheriň üstüne atýar. Iň esasam şu şäher ejir çekýär. Iň esasy ejir çeken ýeri ine şu Pompei şäheri. Dağ odal kaýdyşym däl gaty uzakda däl 8-10 kilometr aralyk diýip hesaplanýar şu aralyk. Dağın häzirki beýikligi 1280 metr edir şu gerşi. Ýöne şol vulkanyň ýüze çykan döwri şoň öňýany 2000 metrden hem ýokarak bolupdyr diýip çaklanýar. Diýmek 1000 metr ýaly peteripdir. Näme üçin? Şu vulkan 24 sagatlap atylyp durýar da, 24 sagatlap atylyp durýar da. Şu dağın var şu yokarky bölegi todana ýagny otlu todana öwürilip şu bärdäki şu ilatyň üstüne dökülýär 24 sagatyň dowamyny. Gödäwine getirin onuň näçe derejede petelip näçe derejede dağın gumlary daşlary şutak gelip ýagypdyr. Onuň şu şäherim dolu gömülýär. Soň 16-17-nji asyrda bu üst açylýar tötenleýin. Bir guruluşyk injenerleriniň biri şu taýdan suw prowodyny geçirjek bolanyna şu taýda gum aşagyna bir şäheriň bardygyny ýüze çykarýar şu tötenleýin şu taýda baratlara bar harabalyklardan dolup mene geçiribilenmok, turbo geçiribilenmok diýip ondan arheologlar aýdýar, yerli neme häkimler aýdýar. Onuň ganyklanyp başlaýarlar, onuň esasy gazy wagtary işleri odal kaýdyşym ýaly 18-nji asyryň ortalaryndan başlaýar. Şondan näram gidip otyr şu galy wagtary işleri intihagam sebäbini şu taýda görýän yerlerinde de şu gum aşagyna da intihagam şäheriň köp bölegi bar diýip hasaplanýar. Gynan takda ýa soň bu şäheriň yerleşýän ýerine guruluşlary bedilipdir, jaýlary gurulypdyr da. Awa şon ýaly gysgaçyk taryhyny aýtsak 20 000 tögeregi ilaty bolupdyr diýip şaklanylýar. Bu şäheriň Pompei şäheriniň şu döwürde tahyim meselen ýaly şol otly yani kulun aşağına galýar, ölýärler. Şähere mitýär. Soň 1000 ýyllyklyň dowamyny undulýar bu şäheriň bolanlygy. Soň görülip oturulsa taryhy ýazgylary bolupdyr. Şu taýda Rim imperiýatynyň arhiwinden şu taýda ýaşan, şu çöwreklarda ýaşan bir goşun generallarynyň haty tapylýar. Şu hatda aýdylýar şu vulkanyň nähili görnüşde ýüze çykanlygy, näçe wagtlap dowam edenligi Lady şu hatda aýdylypdyr. Soň ýüze çykarylýar. Şu taryhy hatam tasdiklanýan ýetijede. Na şol Pompei şäheriniň arasylanan ýerlerinden bir bölegi. Şu taýda uly teatr bolupdyr. Ýöne öz döwründe şu odal kaýdyşym ýaly vulkanyň külüne dolu gömülen ýer, ýöne şu taýny arasylap ýetişipdirler. Ýene şular ýaly kolonnaly zatly binalar. Şu külüň aşagyna galan şular. Şunu öň kaýdyşym ýaly 18-nji asyrdan bäri galyp agtaryp şeýdip arasylap şu durkuna getiripdirler käy ýerini. Ha bu bärini hep görýän turistler dolur. Dünýäň durly künjeklerinden gelen turistlerin ha şu taýda şu İtalyan gün ortasyndaky Pompei şäherini görmek üçin gelipdirler. Na bilen Pompei şäheriniň teatry bolan
şol vulkan külüne gömülen Pompeya şäheriniň teatryny şey arasalar ýüze çykartdyrlar. Şuň tuğuny naşyň görnüşi şular ýaly. Şulam doly otly külün aşagyna galan teatr. Şunda ol arasalapdyrlar 18-nji asyrdan bäri olal gaýşyn ýaly. Arasalap şu durkuna getiripdirler. Indi beýleki bölegine seredelim. Ben haşa teatryň öňündäki gal. Awa şunyalı dal var. Yine bir dal var. Şular hem şol otlu küllün arasalanan dalları. Ondan yine bu tayda şu yank teatrın kaptalyna bolon ýaşaýyş jaýlarynyň galynlary, ýüze çykarlan galynlary. Yine şu şäheriň yine şu böleklerim doly vulkan külüniň aşagyna ýatan ýerleri. Son ýüze çykarlan. Yine şu şäher dollygyna vulkanyň külüne gömülen. Ýöne odal kaýdyşym ýaly lava gömülen näl, ýani ergen daşa gömülen bolsa buny gadap açyp bilmeýärdiler. Eger daş köwlejek bolsa mümkin näl ýöne otly küllüýärde. Ýöd bolsa bir sement ýaly bir zat ýöne gadap arasalap bolýan ýagdaýda. Vulkan külüniň asyndan arasalanyp ýüze çykarlan şu Pompeya şäheriniň gadymy köçeleri. Ine şular ýaly daşlar bilen örtülen eken. Şu odal başky daşlary şu ton goýulan näl. Şol 2000 ýyldan hem gowrak mundan odal nähili goýan bolsalar şu ýoly şular ýaly daş bilen berkiten bolsalar, ýatan bolsalar şu durşuna da dur arasalanan ýani vulkan külünden arasalanan. Ine odal kaýdyşym ýaly şäheriň düýbi biziň eramyzdan odalky 6-njy, 7-nji asyrlarda tutulupdyr. Biziň eramyzyň 79-njy ýylynda da ulu vulkan atylyp şu golaýdaky dagyň, Görkedeýin dagyň depesini, Vezuv dagynyň ine şu taýda vulkanyň netijesinde şemalam şu tarapy öwten sebäpli şu wagt ähli şu otly kül bärik ýagýar, şu şäheriň üstüne ýagýar. Dağım uzak ýerde däl bir bary we 8 kilometr ýaly aralykda şu taýdan edi şu şäheriň. Ondan aňyr ýanyna da daň, aňyr ýanyna Pompeya şäher ýerleşýär, ýani Pompeya diýen Neapol şäher ýerleşýär. Şu döwürde de o şäher bolan. Ýöne o şähere kendi ýany etmändir şol ýan gaýşmaýaly. Şu edil vulkan atylan wagty şemal bäri ýogypdyrdy. Otly kül şu şäheriň esasy şu şäheriň üstüne basýar. Bilam şu Pompeya şäherim şu daga iň ýakyn şäher eken şu döwürde. Odal kaýdyşym ýaly ilaty köp bolmandyr, bir 20 000 töwerek ilat ýaşaýan eken şu döwürde adamlar gaçwam ýetişmeýändirler. Pompeya şäheriniň böleklerini görkezmegimizi dowam etdirýäs. Ine bulam şu şäheriň bir böleklerini şol ýüze çykarlan ýerleri gadawag taşyň netijesinde şol vulkanyň otly külü bilen basylan şäherine şunu şeýdip gadap ýüze çykarypdyrlar görýäm. Şu taýda owadan şular ýaly binaň bar, arkalary bar. Ondan ine şu diwaryň seredin renkini. Şu diwaryň renki şol vulkanyň otly külüniň netijesinde, şoň gadygynyň netijesinde garalypdyr diýip hasaplanýar. Bolmasa ak renkli ýani has açyk renkli daşdan ýasalan şular. Ýöne şol vulkanyň bar, şol şutaky ýagan otly külüniň gadygynyň netijesinde şular ýaly bolup garalypdyr diýilýär. Şeýdip hasaplanýar. Käýerler has garadyr, käýerleri birazjyk açygyrak renklidir. Şu külüň has gadygan ýerleri has garaldan bolmaly. Awa ödüňiz gödüňiňe getirin adamlar hem şu külüň şolar ýaly gadygan külüň aşagyna galan bolsa şondan tapmak mümkinçiligi bolanmy bolmadykmy ödüňiz gödüňiňe getirip beriň. Ina şu vulkanyň otly külüniň aşagyna galan adam jesetlerinden käbirleri ene şular ýaly görnüşde tapylypdyr. Şu Pompeya şäherinde 2000 ýyl mundan adal bolan ulkan vulkan helakçyliginde şu Pompeya şäherinde ölen adamlardan käbiriniň gipse salynan gipslenen görnüşi ýani jeset tapanlaryndan soň şoň üstüne gips goýup şular ýaly şekil beripdirler.
Şular ýaly görnüşde ölüp galan adamlar şu otly nemeden gorkup gydygyna ejir çekip vulkanyň otly külünne şular ýaly aýna sannyň içinde aýna kutyň içinde saklanýar. Şular ýaly adamlaryň käbiriniň jehedi. Pompeya şäheriniň arasalaşy netijesinde ýüze çykarylan käbir ýa-ni statuyalar, ýa-ni heykeller, seredin ýeka gapanyň nemesi heykeli gapdalyna da itler topulyp dur, ýeka gapana hüjüm edip durlar. Ene şulam şu Pompeya şäherine ýüze çykarylan tapylan ýa-ni heykellerden biri. Ene bu gapdalla ýylanyň heykelidir. Yani şulam şu şäherden tapylan, ene 2000 ýyldan hem gowrak mundan ol, ýa-ni döwürde ýasalan heykellerden käbirleri. Ene bulam şular ýaly zal. Belki wara bu taý medeni zal bolanmagy mümkin. Dili pathaplan ýaşaýla kolonnaly adamlar ýöne bir ýaşamak üçin näle şu taý gelip belki bir medeni obyekt bolanlar dil pathaplan ýa-ni ay mihmanyň zatdan kabul edilen ýeri bolmagy mümkin ýerler, ýa-ni ýerli häkimliň mihman kabul edýän, ýygnak geçirýän anaň şu taşlar ýaly otowlary bar ene. Kiçirak otowlar bar. Gidip barýar, belki mihman jaý bolanlar dil pathaplan ýani şular ýaly otowlar. Ondan şular ýaly diwarlarda mozaikalar saklanypdyr. Käbirleri suratlar aýrylypdyr, şu taýda surat bolupdyr diýip pathaplanýar. Ýani şu diwarlaryň ýüzünde freskler diýilýär. Emma käbir suratlar saklanypdyr näderedin. Ene şu döwrüň suraty şu 2000 ýyl mundan adal şu teorekler döredilen çekilen suratlar diýwarda, freskler durhen ýedem. Ha ýene de Pompeya şäheriniň otowlarynyň biri bu taýda has gowrak saklanypdyr diýwarlar. Sebäbi şu diýwarlarda freskler we bezegler şular ýaly renkini hem saklapdyr. Şu odal başga renki şu 2000 ýyl teorem mundan odal renklenen diýwarlar şu külüň aşagyna ýani vulkanyň otly külüň aşagyna galsa-da öz durkun saklapdyr. Nähili bir renk bir renkini ýazyp ýasapdyrlar, näde yapdyrlar belli däl, ýöne şu durkuny henidem saklapdyr. Şuňky guruluşlarda ulan ýani renkler bilen deňeşdirer ýaly, şuňky renkler diýwary renkleýän bolyn aradan bir 20 ýyl ýaly geçse ýa-ni tapyrylyp başlaýandyr. Gödöne getiriňi aryndan 2000 ýyl şu renklere sapırılman saklanyp durýar. Odal kaýdyjymy diýýärler. Vulkanyň otly külüne doly gömülen şu otowlar. Soň arasalar arasalawam şu diýwarlaryň ýüze çykarýarlar. Aňyrsam otow bolupdy diýe. O taýlarda da renkler saklanypdyr belli bir derejede. Ana o taýda orta arada howuz ýaly bar hatda şu taýda howuz bolupdyr diýip hatlanýar. Yani baý adamdan birinin jaýy bolmaly, içi howuzly. Şu Pompeya şäheriniň otowlarynyň biri, ene şular ýaly küýde gamplarda ýymit önümlerini saklapdyrlar, käbirlerini spirtli içkileri ýasapdyrlar, saklapdyrlar. Udumdan ýasap şoň içinde. Ene bu taýda da biziň degirmen ýaly bir zat, ene arheologlaryň çaky boýunça şu degirmen görnüşinde ulanlyp un ýasalypdyr diýip hasaplaýarlar. Ene şunu ulanypdyrlar, şunam şuňyne şu ýokarky daşyň tepesine geýdirip aýlapdyrlar diýip bilenmek näde bedenliklerini ýani çaklaýarlar şoň ulanýyşyny. Ene bulam şu daş gulaw guralynyň hem nähil maksady üçin ulanyny henid belli däl doly. Her hil çaklamalar bar. Ene bulam şol otowlaryň biri şu şäherde ýüze çykarylan şol vulkan külüň aşagyndan ine bulam şu küýde önümleriniň biri daşyň içinde ýymit önümlerini saklaýan ekenler da şu taýda. Şular ýalyrak. Näder ýene dowam etdirýär. Bu taýda ýerde ýaly nemelerim bar. Bir näçe gat çaý bular, beýik çaýlar. Görýärmi? Bu taýda bir gat bar, oň aşagynda ýene gat bar.
Tayın təyəm qazmalı, buna aşağını təyəm qazmalı. Cay doğru arasala bir de çıkarmak için intiham işler devam ettirilir. Ne şular yani cayın burçunu onun bir aşağına yani bardağı diyen bunlar yani. Ha yeni bir köçesine çıktık. Yani yeni gitmeli, devam etmeli seyahatimizi. Yine volkan külünün aşağından çıkarılan caylan biri, otağlan biri. Seredin divarın yüzündeki freskler saklanıptır köp bölüğü. Yine suratlar saklanıptır. Yine 2000 yılın doğamında yitmeyen saklanıptır. Esasen renklerini saklanıptır. Yine şular yani otağlardan dolu. Yine bulam sanlık. Şu dögürde volkandan ön yasalan sanlık, demirden yasalan sanlık. Şu volkanın şu otlu külünün aşağına gömülen yana son çıkarılıptır. Galava utarışı işlerinin barışında. Yine bulam freskli otağın biri. Teredin beregine. Külün aşağından çıkarılan otağ şulan. Gadılıp arasalanıp. Yine şol bizim eramızın 79. yılında bolan volkanın tragediyasından son volkan külüne gömülen otağın biri şol. Şu külün arasalanan. Yine teredin suratları. Yine suratları seyredin otağın. Yine şular yani şu tayda yine şu ölükte yaman goğu saklanıptır umuman. Yine şular yani bir kaşan cay, kaşan bina, kalonları, tütünlü, yerli hükümdarın dağlarından bir deyip hasaplanıyor şu tay şu bina. Görünüp dur şu tayda hükümdarı değişti olanlığı. Yine şular yani kalonları yer. Seyredin şu suratlar. 2000 yılda saklanan suratlar şöyle. Yine şularım. Volkan külünün aşağından çıkarılan, arasalanan. İtalyan güney tarafından Pompei şehri. Seyredin ne saklanıptır. Şular yalarak erotik heykellerim var, saklanan erotik değerlerim var. Şutayım bağ oluptur diyadan şutay. Şoň üçin hem täzeden bağ etipdirler. Şu olarky durkunya getirmek üçin. Yine bu taýda da divarlar freskli. Ma pequeño el meno fortunato. Ok, sempre calidad de pintura muy alta, pero te repito, el colore. Biz şu kadimi Pompei şehrine bolan banya hammamı yedik. Hammamın otoğuştay. Bu tayk şu güýçli volkanı külü girmeyenler üstünü gömüptür. Yani jayın içi saklanıptır. Durkun saklaptır belli bir derecede. 2000 yılın doğamında. O ştayda adamlar soğa düşüptür yerler ayetler şehrin yaşayıcıları. Onun hammamın divarları mine şular yani heykellerle bedeliptir de. Masaj ediliptir neştayda. Yine şu kravat yalı bir var. O şu kravat yalanın üstünde masaj ediliptirler adamlara. İştayda ne şu pol var, şu pol mozaika görünüşünde daştan yatalan pol. Şu 2000 yılın doğamında saklanıptır kodulmanlar. Bulam hammam yine şu tane sudan doldurup vanla da öyle oluştu vanla. Şu tane sudan doldurup suya düşüptürler. Yine bu divarı. Bu tane de su kaynap bu vuruptur da şunun içini parilka vuruptur. Yine şu otağın içi şu yankı tağınına kaynayan suyun buğu sebepli şu otağın içi buğdan dolup adamlar hammamda oturtturlar. Yumuşaq, meymire. Yine şu 2000 yıl bundan odal yatalan yankı legen şu legenin içinde su aynadıptırlar da
Yukarıdan ışık düşüyor. Yaltılıp gelir ýaly edilen. Yine bunun şu polum, şu döwürden saklanan pol, mozaika polu. Yine bulan üçügü banyan. Pompey şäheriniň käbir diwarlary yine şolar ýaly ýukaçyk bişen kerpiçlerden dikeldilen. Yani gurulan şu döwürde bundan 2000 ýyldan ograk boldy. Yine seredin. Yine bular aküýde önümleri bu taýda her türlü yani iýmit önümlerini taklapdyrlar, vino, alkogol içkilerini taklapdyrlar. Yine diwarlara teden tide görkezjek bolýanym. Yine şular ýaly ýukaçyk bişen kerpiçler Türkmenistanyň territoriýasynda tapylýan gadymy tarihi ýadygärliklerde badyr görýänsiňiz şolar gurulan. Hatta Sultan Tanjar mawzuleyni ödem şoň töweregindäki gadymy meriň territoriýasyndaky binalaram şolar ýaly gadyl kerpiçler ödem ýukaçyk gadyl kerpiçlerden bişen kerpiçlerden gurulan. Men diýjek bolýan adam şu döwürlerde tehnologiýa bir hili bir meňdeş tehnologiýa ulanlan ýaly hatda kerpiç şişirlenede kerpiç öňürlenede bir meňdeşerek tehnologiýa ulanlan ýaly görünýär. Yani Pompeo, İtalyan günörtüsü Türkmenistan nire merkezi Aliye nire da. Son nice kolyanna yine şu L'Oreal ullokan arkada 2000 ýyldan gowrak bolnan adal. Şu L'Oreal ýukaçyk bişen kerpiçlerden gurulypdyr. Şol 2000 ýyl töwerek bolnan adal ýagny biziň ýaramyzyň 79-njy ýylynda bolan ullokan vulkan helakçyliginde gömülen şäheriň şu esasy şäher meýdançasy ýeri pataplan ýaşy duran ýerimiz. Bu şäher esasy gederençe ýa-da meýdança gederençe edilýän meýdança pataplandyr. Hemem şäher ýanky meýdançaň garalaryna şu döwürlerde ulanlan wadathanalar, galynlary bar. Bu wadathanalarda adamlar dürli hili hudaýlara tagdim edipdirler. Gulluk edipdirler. Her hili desturlar geçiripdirler. Inni teredin şu şäheriň Pompey şäheriniň gömülmegine sebäp bolan haramdagy mana ho taýda selenläp görünýär. Bu haramdagyň ady Vesuvi dagy. Vesuvida şu ýüzde çykan vulkanyň Vesuvi vulkanyny ýatlanyrlýar. Ýatladyk geçsek bu şäheriň düýbi biziň eramyzdan odalky 6-njy 7-nji asyrlarda düýbi tutulup soňam biziň eramyzyň 79-njy ýylynda doly vulkan külüne gömülýär 7-8 metr galyňlykdaky. Biziň eramyzyň 17-nji asyryna çenlen bu taýda şäheriň bolanlygam undulýar, hiç kim bilen ok. 17-nji asyrda odal kaýdyşymy diýäli Stalin yerli injenerleriniň biri suw turwaprowodyny geçirmek üçin şu taýda guruluşy işlerini ýola goýanyna käbir harabalyklar üstünden barýardy. Soň arheologlara, yerli spesialistlere habar berýär. Netijede de 18-nji asyrdan başlap gada awtarşy işleri ýola goýulýar. Şol gada awtarşy işleriniň netijesinde nedeni şu şäheriň köp bölegi araşdyrylanyp ýüze çykarylýar. Intiagam gada awtarşy işleri dowam etdirilýär. Belki şäheriň hemme territoriýasy araşdyrylanar diýip umyt etýär ýakyn wagtlarda. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.